Türkmenistan'ın Beden Terbiýe we Sport baradaky Döwlet Komitetiniň meýnamasyna laýyklykda geçirilýän ýarışlara gyzykly siýaset mahsus bolýar. Aşgabat şäheriniň Beden Terbiýe we Sport baradaky baş müdürlüğiniň Ýaşlar Beden Terbiýe we Sport guramasynyň Aşgabat şäher baş bilim müdürlüğiniň birlikde guramaklygyna kuş şaşka düzgün boýunça geçirilen ýarış gyzykly siýasetine tapatlandy. Barınçılık uğrunaki açık yarışda ýokary netijeleri kazanmaň esasy wüzipe öwrülmegi oýunlaryň çekilişli häsiýetini üpşetdi. Duşuklar hünärmenlerde uly gyzyklanma döretdi. Oýunlar ussaatlar ýyza çykarmaga mümkinçilik berdi. Duşuklaryň her biri tälimçileriň üns merkezine boldy. Türgenleriň maksady her bir oýunda ýeňiş kazanmakdan ibaretdir. Ihlas, erjelik, belen sekbetleriň başlangyjydyr. Şu häsiýetleriň türgenlere mahsus bolmagy guwanlyjdyr. Öz başly taýýarlygy görýän duşuklar ýygyny toparym dedim üçin täze oýunçylary kesitlemäge ýardam eder. Şowla çykyş etmek ýaşlar üçin zerur bolupdyr. Bu ýagdaý her bir duşuň gyzykly häsiýete beslenmegin üpjüne diýär.